Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar. Sanly gözetim gepleşiginiň nowatda sanlyga başlaýas. Bilişiňiz ýaly sanly gözetim gepleşigi ýurdumyzda sanly ykdysadyýatyň, sanly tehnologiýalaryň ösmegi bilen baglanşykly täzelikleri, synlary size ýetirýär. Gepleşigimiziň bu gezek sanyny Birleşen Milletler Guramasy deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna bagşlamak makul bildik. Dünýäniň bazar ykdysadyýatynyň ösýän döwrüni häzirki wagtda ulug logistika ilkinji möhüm uğurluğun biri bolup durýar. We bazar ykdysadyýatynyň häzir keten derejesinde iň amatly, iň saatda aýdan durnukly hasap edilen uly transport bul deňiz ýollary hasap edilýär. Deňiz ýollary bilen amala aşyrylan logistika uly ýük taşymalary beýleki uly transport uğurlaryna garanyňda 10 esse ýaly amatly bolup durýar. Şol sebäpli deňiz uly logistika ýük taşymalary her bir ýurdun ykdysady ösüşine uly goşant goşýar. Bilişimiz ýaly ummanlardan gemileriň taşymak bilen daşaran ýükleriň sany gün saýyn artýar we şol deňiz ýollaryny açyk bolan döwletleriň ykdysady görkezleri gyska wagtda ösmäne mümkinçilikleri bar. Muňa garamazdan dünýäde 44 sany deňize çykalgasy bolmadyk döwletler bar. Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler geňeşiniň agzasy bolup, bu döwletler öz ykdysady logistika meselelerini arkalaşyp çözmek arkaly birleşýärler we şol maslahatyň üçünçisi biziň awaza sähäjek ýolumyzda geçer. Deňize çykalgasy bolmadyk döwletler öz goňşularyna garaşly bolup durýarlar. Deňiz ýollaryna çykmak üçin hökmen goňşularynyň üstünden geçmeli bolýarlar. Şol sebäpli bu ýurtlaryň özüniň alyp barmaly, berjay etmeli halkara gatnaşyk kadalary bar. Dostluk gatnaşyklary ýakyndan saklamaly bolýar. Elbetde uğur dileyen uğurlaryň sowda gatnaşyklarynyň ýükleriň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen hem Birleşen Milletler Guramasynyň alyp barýan çäreleri bar. Şol sanada Türkmenistan hem Merkezi Aziýa döwletleriniň hataryna öz ykdysady görkezlerini ýokarlandyrmak maksady bilen Sewitde durunlukly, parahatçylykly siýasaty alyp barýar. Türkmenistanyň alyp barýan beýtaraplyk siýasaty ilkinji nowatda durunlukly ösüşe, ykdysady ösüşe öz goşandyny goşýar. Bilişimiz ýaly Türkmenistanyň bu ýyl halkara parahatçylyk onaşmak ýylyň çäklerini alyp barýan çäreleriň biri hem Sewitde we dünýäde durunlukly ösüşi, ykdysady ösüşi, dünýädäki her bir ýaşaýjynyň, her bir adamyň eşeretli durmuşy eleterligini üpçün etmek, bazar ykdysadyýatynyň öz paýyny almana mümkinçilik döretmek bilen baglanşykly hyzmatlaryny berer. Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyň geçirilmegine 7 uğur boýunça alınıp barlar. Birinji uğur bu maslahatyň açylış we ýapylyş davrasy we şeýlede plenar duşşugy. Ikinji uğur bu maslahatyň çäklerine tegilik stollar, tematik duşşuklar. Üçünji uğur bu maslahatyň 7 uğur boýunça forumlary. Dördünji uğur uğurdaş çäreleriň geçirilmegi. Beşinji uğur şu uğurdaş çärelerini utgaşan sergilerin geçirilmegi. Altıncı uğur Merkezi Aziýa döwletleriniň medeniýet sunat işgärleriniň çäreleri geçiriler. 7-nji uğram bolsa gatnaşçylar üçin resmi nahar çäresi urnalar. Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň resmi saýty ýola goýuldy. Ýani ol llc3.gov.tm saýtyndan häzirki wagtda dol maglumat alyp bolýar. Gelin şol internet saýpasyna paýlaşylan maglumatlara syň edelim. Baş saýpada elbetde az derejede ösen ýurtlar boýunça ýokary wekil bolan Rabab Fatimanyň aýdan paýhazy sözü bar. Hiç kim ünsünden düşürilmez ýaly 32 sany deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlarda ýaşaýan 570 million adamyň durmuşynda düýplük göçmeler girizmek üçin umumy ıgrarlygymyzy görkezeliň diýip çaklyk bilen ýüzlenýär. Elbetde bu saýtda maslahatyň özü barada, Türkmenistan barada, deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar barada, forumlar barada, kimlerin gatnaşyp biljekligi barada we
gatnaşmak üçin başga näil maglumatlar gerekdigi barada maglumat ýerleşdirilipdir. Ilkinji maglumat deňize çykalasy bolmadyk döwletler barada maglumat berilipdir. Bu ýerde elbetde biziň awaza syýahatçylyk zowlamyz barada da maglumatlar we suratlar ýerleşdirilipdir. İkinji bölüminde bolsa Türkmenistanyň durnukly ösüş barada alyp barýan siýasaty barada aýdyp geçipdir. Şolaryň hataryna Türkmenistanyň suw diplomatiýasy barada gurrun edilipdir. Bilşimiz ýaly dünýäde häzirki wagtda agyz suwuna ýetmek hem deňiz suwlaryna ýetmek bu möhüm meselelerin biri bolup durýar. Çölleşme öňüni almak boýunça da alyp barýan siýasatlar bar. Türkmenistanyň bir näçe suw diplomatiýa bilen baglanşykly konwensiýalaryň agzasy bolup durýar. Şu arada maglumat paýlaşylýar. Türkmenistanyň alyp barýan ulug diplomatiýasy barada da bärde gysga maglumat paýlaşylan. Bazar ykdysadyýetinde ulug logistika, ýük taşymak meselesi möhüm meseleler, möhüm uğurluň biri bolup durýar. Şu arada Türkmenistanyň alyp barýan siýasaty barada gurrun berilýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň howa gatnawlarynyň, demir ýol gatnawlarynyň giň germi hyzmaty ulanmana berildi. Häzirki wagtda Sewitde we goňşy döwletler bilen demir ýol arkaly, howa ýolları arkaly ýük taşyjylyk ykdysady gatnaşyklar alyp barylýar. Şeýle-de Türkmenbaş şäherine ulanma berilen deňiz porty hem häzirki wagtda sowda ýüklerini daşamana uly goşant goşýar. Şeýle Türkmenistanyň durnukly energetika diplomatiýasy bar. Bilşimiz ýaly dünýäniň halklarynyň elbetde energetika elýeterligi möhüm uğurluň biri bolup durýar. Uğurda Türkmenistan hem Birleşen Milletler Guramasynyň alyp barýan durnukly energiýa konwensiýalaryna, siýasatlaryna işçen gatnaşýar. İnternet saytynda berilen maglumatlaryň biri deňize çykalasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar barada maglumat berýär. Olaryň çeken kynçylyklary, olaryň çözgüdi üçin näili goşant goşmaly, näil uğurlar alyp baryp bolýar. Şu barada maglumatlar berilýär. Mysal BMG'nın deňize çykalasy bolmadyk döwletler boýunça 3-nji maslahaty has adalatly we güllä ösýän geljek üçin meseleler çözmek we bu ýurtlaryň mümkinçiliklerini açmak bilen çözgütleri öwrenmek hem de aratnaşyklary ýola goýmak üçin şertler döredýär diýip bu internet saytynda bellenip geçilýär. Şeýle-de bu maksadyň çäkine geçiriljek forumlar barada maglumatlar berilýär. Geçiriljek maglumatlaryň biri parlament forumy, hereketiň çarçuwasy deňize çykalasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar üçin hereketiň täze maksatnamasyny öňe sürmek atly parlament forumy geçirilýär. Muňa gatnaşyjy döwletleriň parlamentleriniň, mejlisleriň wekilleri gatnaşylmany garaşylýar. Şeýle-de ýene bir geçirilen forum bulam Raýat Jemgyýeti forumy. Hereketiň çarçuwasy deňize çykalasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar üçin hereketiň täze maksatnamasyny öňe sürmek atly Raýat Jemgyýeti forumy geçirilýär. Bu ýerde ýurdumyzyň kärdeşler arkalaşygynyň Demokratik Partiýa, Senat Telekeşler Partiýasy, Agrar Partiýa, Gyzly Ýarma Milli Jemgyýeti ýalyk jemgyýetçilik guramalary we dünýäniň hem dörli jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň bu foruma gatnaşylmany garaşylýar. Geçiriljek ýene bir forumdan biri bulam ýaşlar forumy. Ýaşlaryň deňize çykalasy bolmadyk döwletleriň ykdysady ösüşine goşýan goşantlary, ýaşlar siýasaty, ýaşlaryň öz şuurlary bilen baglanşykly forum geçirilir. Muňa Bilim Ministrligi, Mejlisiň Ilm, Bilim, Medeniýet we ýaşlar siýasaty barada komiteti, Magtumladyň ýaşlar uramasy, Türkmenistan Senat Telekeşler birleşmesiniň gatnaşmagyna garaşylýar. Indiki forum bolsa iş öwürlügi ýola goýmak, deňize çykalasy bolmadyk döwletleriň hususy pudugynyň forumuny geçirilmegi, ýani iş öwürlükde mümkinçilikleri artdyrmak atly hususy puduk forumy geçiriler. Bu ýerde bolsa sowda we taşary ykdysady aratnaşyklar Ministrligi, Sowda Sanat Idarasy, Türkmenistan Senat Telekeşler birleşmesi we dünýäniň dürli ýurtlaryndan hususy pudugyň ösme bilen baglanşykly işler alyp barýan idara kärhanalaryň guramalaryň gatnaşmagyna garaşylýar. Ýene bir geçiriljek forum bulam ara baglanşyk forumy. Ara baglanşyk çäkleriň daşyna çykýan sanly mümkinçilikler atly forum geçirilýär. Bu ýerde ulaw we kommunikasiýa değişli guramalaryň pudu edaralarynyň gatnaşmagy garaşylýar. Geçiriljek ýene bir forumyň biri bulam Günorta hyzmatdaşlyk forumy. Bu forumda da mali ykdysadyýet, derýa ýollary, demir ýollary, Türkmen howa ýollary ýalyk ministrlikler, agentlikleriň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu ýerde deňize çykalasy bolmadyk döwletleriň ykdysady meseleler çözmek boýunça köp taraplaryň köp uğurlu gatnaşyklary ýola goýmak bilen baglanşykly meselelerin paýlaşylmagyna garaşylýar.
Şeýle de ýollaşy zenanlaryň forumuna taýýarlyk görülýär. Ygyrarlykdan özgörşe tarap deňize çykylasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň 3-nji maslahatynyň hereketler maksatnamasyny öňe sürýän zenanlar atly ýollaşy zenanlaryň forumy. Bu forumda bolsa zenanlaryň dünýäniň ykdysady ösüşinde öşü ýurtlaryň, ýagny deňize çykylasy bolmadyk döwletleriň arasyndaky gatnaşyklarda ykdysady ösüşde olaryň goşandyny zenanlaryň öňe sürýän meselelerini olaryň jemgyýete gazanylmagy bilen baglanyşykly ýollaşy zenanlaryň forumy geçiriler. Şeýle de bu internet saýpasynda kimleriň gatnaşyp bilýänligi baradaky maglumat berilipdir. Muňa ýürütülüşdiren edaralaryň wekilleri, hökümet ara guramalar, halkara maliýe edaralar, beýleki halkara institutlar, sewitleýin toparlanan asasirlenen agzalary, ýürütülüşdiren edaralar we olara değişli guramalar, Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleýän edaralar we agentlikleri, hökümete değişildiler guramalar we jemgyýetçilik guramalary, akademik edaralar we ilmi birleşikler, husus pudok, hayır sahavat guramalary, ýaşlar we şeýle de köpçülikleýin maglumat beriş serişleriniň wekilleri muňa ýüz tutup bilýärler. İnternet saýtynyň üstü bilen öz değişli resminamalaryny tapşyryp. İnternet saýpasynda ýene de berilýän maglumatlaryň biri kimleriň gatnaşyp bilýändigini ýa-da gatnaşmak üçin maglumatlar paýlaşylan LLDC3.gov.tm saýtynyň şeýle de mobil goşundusy bar. Ol Google Play we App Store ulgamlaryndan ýükläp alyp bolýar. Bu ýerde maslahatda değişli ähli maglumatlary öz mobil ykjam enjamlary bilen, smart telefonlary bilen arkaýyn görüp izarlap maslahatyň dowamyna boljak çäreleri izarlamana mümkinçilik tap bilerler. Şeýle de şol geçiriljek maslahatyň maglumatlar bilen baglanyşykly QR kodlar häzirki wagtda siziň ekranyňyzda paýlaşylýar hormatly tamaşaçylar. Bize şeýle giň mümkinçilikler öwretip berýän gahrman arkadaky gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Goý arkadaky gahrman serdarymyň janyny sag, ömürleri uzak, alyp barýan işleri elmydamar başlyklary besensin.